глядят друзья в глаза мои открытые, и письмо тебе отправят треугольное. Пролетят года военные, постепенно раны тяжкие затянутся. Фронтовые наши письма сокровенные, сыновьям на память вечную останутся. Как гудят осколки минные, как снаряды над окопом разрываются. Не расскажут наши весточки недлинные, сыновья об этом сами догадаются. Все поймут мальчишки смелые, те, которых без отцов война оставила, и увидят даже ту снежинку белую, что так долго на губах моих не таяла. Partlayıcı, men ot, sizi gowuşdiyen, öl bolyan yeriniz hemem ýagdaýlaryň hakynda habar berin. Men ot, maňa habar berin. Ot, men partlayıcı, biziň bolyan ýerimiň salgaty 68-32 iňe dördüllü. Men arkamda en şäher galdy. Men aň tawjulary ýerdim, täzelikleri soň habar eder. Maňa düşündiňizmi? Dinleýän. Partlayıcı, men ot, size gowy düşündim. Siz duran yeriňizden gozgunmaň, iňe dördüllen çykmaň. Şadarovskiň tanklary size şu ýerden çykyp barar. Ýenneki boljak hereketleri bilelikde etmeli. Maksat birdir. Düşündiňizmi? Habar berin. Men partlayıcı size düşündim. Habar berin. Düşündürüm, men oglanam jaň eden ok. Dogrudanam şäherde kimdir bir bamka. Entegir. Jaň ederler. Eger sen aý signaly boldy bizi bir aýam tapardylar. Oňa men danak. Adam ýokdur da. Stajyna widiýak geldi. Habar bermäge ruhsat beriň ýoldaş kapitan. Yeri. Jeňel boşluk. Men pikirimçe bu ýere bu golaýda adam aýagy tekmendir. Ona hem üçin. Goşlar howurtga gurýa, iými samalyk. Onuna alamat olmaz. Olar her ýyl ýaşykanyna şol işlerini aýtalaýarlar. Umuman aýdanymyzda ol biziň sakçy goýuşymyz ýalylar. Haçan jaň terini eşitdiň, sakçylar adalyp bilersiň. Gezekleşip dinjalary ýalyt. Darga, tiýasy ýolbaşçylar men edim bilen. Bölüm terkerdeleri, eýdimiz şuň. Siziň ýasyňyzy tutmagym üçin bir ömrüm ýetermi? Onu bilemok. Madaryň maşynyna legdi saçýaly, doňup bolanok. Adyňyz birme-bir bu ile ýaýyp bolanok. Aýon soňam näme şat, bary bir derkar däl sizi üçin şöhrat. Hemmeň diýde çökün, hemmeň diýirler öller bilen şöhrat üçin ýokdur ölen. Zaňyň kak atajan, zaňyň kak, şäher azat boldy, goý bilinkiler bilsinler.
Men mehriban ejim, sana salamy berýän. Men bu haty başga ýerden ýazýan. Bu ýeri döwlet ýöri şerhediniň başgurlugy bolýar. Gaýsgaça, daýasa, biz edil aňtawçylar ýaly ähli goşunyň öňünde ýörýäs. Men bu ýerde täze adam. Ýöne ýigitdiň ählisi gowy, men kimse diýen ýok. Biziň barymyz 66 adam. Otur otur Romanov, otur. Me, şunu haber ver. Ot, men partlayıcı, gıssagly habary kabul et. Aňtawçylyň habar bermegine görä en şäher azat. Siziň buýrugyňyza garaşýan. Maňa düşündiňizmi? Men partlayıcı jogap beriň. Partlayıcı. Men ot. Soňky gelen habara görä, goňşuňyň dowlagyndan garşdaşlaryň ul tapary gawawdan çykypdyr. Olar elbaga garşy hereket etýärler, en şäherniň üstünden geçip gitmekleri mümkin. Az taýyk maglumatlar soňy berer. Ýöne olary Şadrowskiň tanklary gelýän çatatlan, siz maňa düşündiňizmi? Jogap beriň. Men generalim, biz howrukmaly, göwnüme bolmasa biz ýene gawagda ýaly. Ot, men partlayıcı, näme sesiňiz çykanok? Men sizi eşitmok. Habar gaýtalýan. Men bolmaly ýene dördünden habar berýän. Şäher azat, Şadrowskiň tanklaryna garaşýan. Gepleşen ýerimizde durun. Maňa düşündiňizmi siz diňleýän? Habar geldi, ýöräli. Ay tuğulma, gatgowy, bolubilýa. Ötüleme gerek. Sene moňarýan. Ýöne egilme, arkany dik sakla, ellenen bileje bolsun. Ani, dawanjyň şeýit, ana gatgowy, şeýle. Ana, ketdik. Akort ýöre. Hawa, deň agramlygy saklap, çaltyrak bol. Näme? Men sen meýdana Hawa çykaryň. meýdana. Oglanjyk uklap ýatyr ödem düýçürgoýa. Ay oğlan, sen onu düýşdir ýadatmadym, olardan bizar bolmadyňmy? Goş ýatsyn. Näme bolja adamjan? Näme üçin saçym düşüp başlady? Bir ýerleň suwgu däle öýdýän. Ýolaşdyr şuna. Sawol taşyjan islämek. Ýükü 20 metr daşlykda goýmak ruhsat edin. Ýöne terasap bolun. Gulak asýan. İşlerine çıkça adamcan. Näme üçin ýürek gysýar Mehmetcan? Düýüş gördüm. Men bir zat diýdimmi? Yer wakaly. Sen eşek gulyň gelýärde arassa gadak dilini urlýar. Eşek gulu gadak diline urlany. Düýüşimde diýen ho. Gelýärde garynjaň ölmediň öňüne gany tösýär diýe. Menim ýok diýen. Şonu olmagy gözüni gıpýarda sen adama ölmäke näme bolýany bilýämiň diýe. Menem gorky oýanypdyr. Sen oň maňa näme diýmekçi bolan onu düşünmediňmi? Wagt adamjan, durmuşda hemme zat bolýar. Ýanyňa düşýärmi? Warşawaň etegine sen eliň bilen şülýäňde şonu barmagyňda ölüpdi. Edni bolsa sen ukağa edende gorkuňdan ýaňa saçyň düşýär. Näme üçindigini bilýärmi? Eşek guly kim köpýse, kän ýatsa, şol erbet düş görer diýär. Ýöne serjant, demkeşde şüle ba.
Tegoşa! Bölüm Tegoşa! Bar geçte gidiver. Şu yerde tatlantı oluyor. İyiydim bilen. Bölüm teoji tayyar. Çaltırak olunlar, çaltırak. Arkinrak kolun, incalıktan açmağın. Beydiysem hayal hareket etmeliydim değil. Çaltırak kolun. Marschiert ohne den Panzerwagen. Yollaş kapitan arası işten ok. İşlemeli hükman. Mehmet, motorları tatla. Şeyle mi? Çaltırak, düşnüklü. Uduyun, uduyun. Valodya, ehli insanlara ten cevap verirsin. Düşündüm, boyun alyan. Bölüm terkerdeler, men yanıma gelin. Partlayıcı men isteyen mi gurlen? Birinci topu berdi koyun, ikinciyinen beyledi. Odaçın! Odaçın! Batarya, piyada koşuna bölükleyin odaçın! Valodya, ulog var ya, ulog tatla ulogu. Ay tüvölümü. Berekella. Odaçın! Batarya, bu yerlere tarap. Odaçın! Odaçmağın bet edin.
O daşmagyň bet ediň. O daşmagyňy bet ediň. O daşmagyň bet ediň diýen. Dadaşew, men. Bu diýeskeni men ýanyma çagyryň. Olar bizi altalaymalar da aman. Kelinzibay, Men olar köp bir de şeýle dudak gurup bilerler. Görüberers. Yer nähili? elbetde diýerler kapitan. Ýene biraz gaýrat etsek hatam gowar. Sen meni nire alyp barýaň jenewer. Hey, samsyjak sen meni nire alyp barýaň. Ýarlyan oklara tarap gönalyp barýaň. Udeň atalyp gediň. Hadi dur. Kapitan. Kapitan. Olar goýberip bolmaz. Dibinden bolmaz. Yigitler. Yigitler gaýrat ediň. Ölüm ýokdur. Yok kolu yok. Taňa gürleşmek bolmaýa. Wasy ýola çyk. Ýoşadan gidiber. Tere tap bol. Ýurlar serkerde. Onu hassagana alyp gitmeli. Tane 80 kilometr ýol geçmeli. Onu bilýän. Maňa ruhsat beriň ýoldaş kapitan. Entek bolmaz. Kinzibayev, Men bu denski men bilen gepleşige gitmeli. Galanlan feweşşoň ýagdaýda bolmaly. Dadaş ýara kabul et. ähliýe töwüşe taýýar boluň. Oňa näme boldy? Garny ýaraly. Sen maňa direk galarsyň. Sen bize seredi boňmada, taş töwerege de godaýla. Gulak asýan ýoldaş kapitan. Sen bolşuň nähil mekruwanym. Sen düşün hiç bolanok. Görýäňmi? Olar juda köp her ýemde ýüzden adışy. Bu zatlaryň nähil oturjagym belli däl. Ýoldaş leýtenant, ýüldenmäň ruhsat ediň. Garaş men näder gelýän. Volodya. Öýde çekilip bolanokmy? Sen haýdýaň näme? Öýüň elal. Sana näme bolýar? Özümem bilemok. Bu nähili beýle bolýar. Berlin allyk. O şeýle gowy ýigit. Ýöne ol ýok olar Volodya. Yer bolýar, men gideýin. Çelim mersene. Siziň serkerdeňiz sizi gaty berip tutýar. Siz oňa näde muňuşýaňyz? Şeýle bolmakdan Hudaý taklap bolsun. Ol gepleşik geçirmäne gidip bilmez. Bu ýerde hilegärlik, sypaýçylyk gerek. Göni iňip gidip otursaň barda tuturur, şeýle dämi näme? Şeýle gerek? Berekella Petecan, berekella. Bizim ovamızda akıllı ýaşuly bardy. Oň ady eşek guly. Eşeğin guly bolmak halan ýanda däli. Ýöne oň erbet hojoýuny bardy. Şoň üçin özüne şeýle at goýupdyr. Onda da eşek guly eşege öz hojoýuny giren oň ölümini läpdir. At bolsa oňa ananyp hojoýunyna bagyt diläpdir diýerdi. Mein General wünscht, mit eurem General in persönliche Verhandlungen zu treten. Olun generali bizim generalimiz bilen gepleşik geçirmek isteýär. Men öz generalymyza derek gepleşik geçirip bilerim. Treten. Nein, der General wird nur mit eurem General verhandeln. Olun generali diňe general bilen gepleşmek isteýär. Halt! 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 Stehen
mir! Hört mein Kommando! Abkommen! Jetzt geschützt, kampfbereit! Orientierung, Birkenwald! Jawohl! Bolya. Men general bilen gurlaşar. Eger ol rady bolsa, men duýduruş bilen ak rakete goýarar. Gut. Ich melde es meinem General. Wird einverstanden sein, dann geben wir eine weiße Rakete. Siz ýöne berip gelle. Sizin tarapyňyzdan ters hereket edilýän görsäk, Kein Schritt durch eure Truppen, biz şu wagtyň özüne od açarys. sonst geben wir Feuer. Bolly. Biziň tanklanma haçan elerkä? Ýolaş kapitan. Üç, 4 sagatdan ýer gelmediler. Biz 1,5 sagatdan köpse goşup bilmez. Ok därimiz az. Hay näbilen ýolaş leýtenant. Eger ähli birden hüjüm etse, bizden direk galmaz. Wah, içe gara galmış diýsänim. Inni general nerden aljak? Biraz gorkudyp bolsa, hemem wagty dalsak. Adaşew, Men, belki sen general eder. näme gülýäň? Men oňoral, şeýlemi? Sen ma akıllar diýjek bolýarmy, şeýlemi? Tawfikcan, biziň owamyzda geň waka boldy. Towuk horozyň luwasyna giripdir. Sen bu waka näle oturany bilýärmi? Meni öz eşeğin barada gurrun verip başlarsın. Belki sen general bolarsyň. Yok, men biraz horta. Anha ikinizi vay goýşa gitsin. Ullu Khan, edil general ya Allah. Şeýledem ikinizi vay. Sen näme generallar şeýle äpet bolmalydyr diýjek bolýarmy? Gurruňy bezediň. Beýsip oturmagyny bezediň. Bu oýunlar Sewoşdan tawşar. Belki biziň ömrümiz şoňa baglydyr. Mehmet Ödaýew general bolar. Eşdiň Mehmet Ödaýew. Mehmet Ödaýew ýerinden tur. Oyunları öleyin. O näke indirjek? Ol ähli tarapdan ananırjy bolmaly, aman. Dogry. Bilmedim, o oýlanmak gerek. Ýolaş kapitan, biz bir general gördük. On geýinişi ýöne köýken, ýöne egine ýapyn zatyrpdyr. Tanar ýalylar. Bir görseň esker ýaly, bir görseň general meňdeş. Bizim gawa üçünmiz çyn, ýöne entek çykalga bar, her zat etmeli bolyn, el baskıçak bolmaly. Bu bölüm bizim gaptarymyzdan bile hereket eden bolmaly. Ýöne ol bizden azazyk öňürdipdir. Bizim öňümizde şolardan başga hiç kim ýok. Diýmek hiç şeýle garşydaş ýok. Şoň üçin diňe öňe gitmeli. Gerek bolsa eskerleň ýardyny hüjüme geçirer. Belki köpüsi geçer. Galanlary el batarıp böwsüp geçerler. Menne has gyzykly maksatnamada bar, islenlik tarapy böwsüp boljak. Diýede çöküp durgan gürlemeller.
Ot, men partlayıcı estiyen mi? Dinleyen. Partlayıcı, men ot estiyen, sizi gowy estiyen. Yine başladılar o. Men ot dinleyen, men ot. Bizim generalımız Katolik dinine üyen maşgılıda ötü olupdur. Şoň üçin ol sizden Hudaýdan dilek etmek, haýyş etmek isleýär. Siz şonu eder misiniz? Owo, elbetde. Oň iş haýyrla baş üstüne. Ot. Men partlayıcı sizin baryňyz nire gitdiňiz? Men partlayıcı dinleyen. Partlayıcı, men ot. Birinji gurulayan, haýyl etmeýän habar beriň. Çep tarapdan böwüp geçen düşmanlar nereden ýüze çykdy? Jogap beriň. Men ot, dinleyen. Dur kıymıllama. Besir. Atırcık mı? Sabredin öyle general. Eltibirecek misiniz? Yer udinjan nähili? Men diýänmi? Kuşuň ýok ýerine gurwakka da ta eder. Bollulay walla. Sen näme oňa tapan atıştyryp çykypdyň? Ay körpece gürlemesene. Göreň ok ol serjantga inipdir. Sen näme general familiň näçe ordan bardyň bilen okmy? O wagt bayramçylyk, bu mat bayramçylyk bilen näme? Bu ýerde de bolu berýär ho. Näme nemis generaly tamdyktır öýtýäňmi? Siz näme agdyňyzy açyp durdyňyz? Gazakly ýolaş leytenant. Hani atyňyza tarap pura? Ýolaştyrşyna. Leytenant Rubin. Sen näme zähmetegem gorunmaga taýarmyşany? Iki tane gwardiýa belgisini çeni dakşyryp çykypdyň. Men pikirimçe hemmet yer ber. Ordeny meňdiş, onsaňam nemisdir bizler ähli ordenyň badyny ne bilsin? Generala asram bilmez. Tanýajan, näýle? Volodya, Kolyan jaylamak gerek. Ölüm yoktur Kolya. Biz o haramda adalara şeyler oyun orkadırız. Ömürleri ötdiýänçe ýatdy saklarlar. Eger bir zat bolaýsa da, şonu da ölüm yoktur oglanlar. Ölüm var onun gelirine. Himmemiz garaşýas garran çağımız. Ýöne men bilen mok ýazdym gışda ölüm yeňilke uruşdy. Thomas bin gızdırya, asy. Ya ýagşmy bahar batmy. Thomas ölüne gazyl bolsa da ölüp. Başyny sowunna tümlaşadýa. Ýazda da ýagşy del bu haram oyun. Ansadan saat bolman ajalan oyun. Ýazda da ýagşy del bu haram oyun. Ansadan saat bolman ajalan oyun. Süýüp aýan başdan. Ölüm galmagaly dilde uzakdan. Taştan. Şol akşam goýup olmaýjak sen süýüp aýan başdan. Bilge, bilme,
demeyin birden yüzgülüyetler. İsteyen tüm bilime. Egerde ehlat soran bolsa, in bolmanna tülkür on yüzünü. Egerde ehlat soran bolsa, egerde ehlat soran bolsa. Serjan Recep, men size kömekçi getirdim. Yurtdaşlar saylayan. Salamu aleykum yaşlı. Men yaşlı lalo. Bana sapar diyorlar. O näme dedi? Men ona salamu aleykum yaşlı yan. O bolsa men yaşlı, men yelim sağır diye. O näçe bolýar? Ay neme? Bizde Kazaklarda da yaşı şeydi pataplayalar. Yaşlı nireli? Hayti yerde doğullun. Nöwlü. Bay ho, odos. Ol Aşgabat'ın aňyr tarapynda 10 kilometr daşlykda ýerleşe, şeýlemi? Men çıparym bolsam özüm Aşgabatly. Han geç otur gurlaşaly. Uzun. Geçeli. O näme diýe? Uzun näme? Owo. Uzun näme bolýar? On boyu diýin, şoň üçin uzun diýilýär. Uzun, bärik gel. Men orça gowulamak. Ine şoň bilen gurlaşyň. Ol hatda suratam çek bilýär. Yer jüýje, on soň teň öň nerden olardyň ha? Ey sen serkerde öyle nähil uğraşýan? Han tur yerinden, tur. Yoldaş serjant. Meni ýem hasapladım. 10-37 ýaşy bar. Ey Allah, muň jüýüdüni, muny gumdurma dep tapandyrlar. Andytşen. Ey Allah, bulan bize iyi berýän adamlaryny. Bu görünüp duran nişan ahyry, oňuly aňtaw edip bolmaz. Uzun. Dadaşev, Men, sen gitmeli. baş üstüne. Kinzibayev, Men, öz bölüme kabul et. baş üstüne. Otur, otur, otur. Otur. Yoldaş serjant, ilki geldiğiniz üçün bölüme yerden çık gitmek buyruk görmeli. Eğer burada at bolaysa da sonra da ölüm yoktur oğlanlar. Hut şeyle. Han bol kolya. Yolunu da ak bozun oğlanlar. Yerinde ne mi? Tanışvarını Nikolay Şivets. Mehmet. Benim onunla yürüyüşte kaydiyen aydınmı da aydalıyın. Ölüm yoktur oğlanlar. Ölüm var onun gelerine. Himmemiz karışyaz karran çağımız. Yönü min bilemo yazlı mı kışta. Ölüm yengilken. Bizim şartımız şeyle. Gep gurrunsiz boyun egmeli. Yaraglaryny ýol uğruna oýsunlar. Umuman wagty näçe utup bolsa gowy bolar. Düşündiňmi? Hut şeýle. Sen general ýaly bol olar tinetde. Men jan eder ýoldaş kapitan ýölenmäge ruhsat ediň. Biz köpürden has aňary geçmeli. Şol ýerde olar gowy görnýär. Biz bolsa yaramaz. Kinzibayev getony şanyň. Kim bilýär olaň sanyň näçedigini. Bir ýerden o datçan yarag peýda bolupdyr. Siz rady gerek şeýle dämi? Öýlençi geldi ol gowuluk üçin. Barın gidin, men ýadyr barar. Kelleňe başgawyň ey, iň soň kysaçygyň taryny ýuwaýmasyn. Ay köýte bolsam bolaýyn, ähzat gowuluk bile gutarsa bolýar. Ýoldaş leytenant, bizinkiler uğrady. Dadaşev, Gulak asýan ýoldaş serjant. şu ýerde dur. Bolýar. Yoldaş leytenant. Olar näme üçin janlaryny hopasyna salýarlar? Olar faşistler ahyry. Olara da bir ananyp bolmy. Şonu özüme bilemek bar ýeriňe geçip dur. Gulak asýan. Kinzibayev, Men, özüň kuloralla tag tarafa geç. bolýar. Udin, çep tarafa. Eýdim bilen sewoşy taýýar bolun. Mişa, yaraglar al. Eger bir zat ýüze çyksa çym pytyrak eder ýaly. Ähliňe sewoşyň ýagdaýda bolmaly.
Ayrılın. Duyman urkaş etmeli. 50 metr ida çekilin. Yoksam atlarda ta gol babacan nidirer. Eger şeyler bolsa onu eklidat düzüdür. Men yumruğumu görkezsem bolýan, özüm garşylyk görkezär. Inni gidin Hudaýyň haky üçin ýollaşdyrjan gowuluk bilen haýyş etýän. Durun. Hisat başa varmaz. Siz tüýşüň men saklaryn. Ana onun gaçyp atalgady şo ýerde. Ýarlayan däri ýok, ýöne güýmenmeň, ýoksa men elim sanak. Edim bilen, ýörüň. Tüýşenekle fena murtly arwah. Wah, iç çygara. Mehmede bıçak vermeleken. Tanya, sen çıparın nerede? O sana näme gerek? Men oňa şu bıçağı sowgat dermeli. Çıpar bizi ölümden halat etti. Bu ýerde adamlar bir-birini halat edýärler. Bu bıçağı men atam, men kakama sowgat deripdir. Bir wagtlar gadimrak döwürlerde bolsa, atamyň kakasy atama sowgat deripdir. Atam bolsa bu bıçağı Gysara aýtsyna. men kakama sowgat edipdir. Men kakam bolsa muny maňa sowgat etdi. Inni men muny öz ogluma ýa-da meni ölümden halat edene bermeli. Hasahanada duşartyň berersiň. Ne men hasahanasy? Mein General ist krank. Es regnet. Er bittet Sie hereinzutreten. Olan general Sarkov. Ol ýagyşa çykyp bilen ok. Şoňy çüýnüm gepleşigi jaýda geçirmek haýyş diýe. Bolýa. Jawohl. Men siz bilen öz diliňizde urlaşjak. Meni bagışlamaňyzy haýyş edýän
Men mecburi ýagdaýda oturmaly bolýan, men juda syrkow. Empfehlen Sie den Herrn General Platz zu nehmen. Nehmen Sie Platz. Haýşy diýen oturuň. General Mayor Joachim von Schlopke. General öz adyny aýtdy. General Mehmet Enowski. Meduruşda ýeňillik. Men täze häkimlere Gross Admiral Davis'a ananamok. Gitdiň wesiýetnamada bolsa, garybyň wesiýetnamasyna meňdeş. Şeýle bolan soň 3-nji Reichiň täzeden döremeginiň hiç kili manysy ýok. Sebäbi Davis özüni allaýa. Davis'iň ýekeje zady bize ýaraýa. Olam nemisleri bolşewiklerden halat edersip mydama gaýtalýa. Ot, men partlayıcı. Siz Ruslar bizi bağışlamarsanız, men harba adam bolam soň sizin ararmalygyňyzy on kanuny laýyklygyna düşünýän. Şeýle de bolsa adam kärçiligi akyl paýhasy bil baglayan. Bizi elba goýberin. Haçanna betbagçylygyň tamamlanan wagty diňe bizdäl. Sizem biderek pida çekilmegine taraptar bolmalylar. Eger siz biziň şertimizi kabul etmeseňiz, pida köp bolar. Men utardym. Biziň ýekeje şertimiz bar. Olam gep gurrunsyz boyun egmek. Yaraglaňyzy ýoluň gyrasyna goýuň. Boýsek terjümet hemmeler eşitsinler. Unser Vorschlag. Bedingungslose Kapitulation. Die Waffen werden am Wegrand gesammelt. Sizin Sibiriňize gidenden öz ýurduňda ölen ýagyşy. Hawa, öz ýurduňda. Gyýgyrmak näme gerek? Gerek däl. Gel howlukman gürleşeli. Möjek öljegini duýsa, ene edil siziň bolşuňyz ýaly, şol möjek öz iýen goýunlarynyň soponlaryny tagaltmagy da, bejertmäge de taýýardyr ýönü möjek. Çopon gören wadyna haňyran uğraýa. Sebäbi ol öz eden günälerini ýatlap, aralynar öýdüp gorkýar da gaçýar. Menem sen şol möjek ýaly hereket etjeňi bildim. Şoň üçinem saat 9 bolan wadyna hüjümi başlamaga buyruk berdim. Häzir 9-y 7 minut galy. Men şu yerden 9:00'da çykmasam, ol hüjüm etmäge duýduruş beriligi bolar. Siz belli bir karara gelin. Ýogsa men gitmen.
Şeýle. Şeýlelikde ýene-de 5 minutdan men hüjüm saklap bilmen. Siziň sagadyňyz dogry işlänok, general. Eger siz gaty syrkow bolsaňyz, general, men sizi howlukdurjak däl. Sebäbi adamnyň ykbalyny dogry çözmek gerek. Hatta Muhammed Peygamberem Allah Taala'dan bir sagat pikir etmek haýyş edipdir. Sizem pikirlenin. Ene size mescit, ene de size Allah Taala, ene de 5 minut wagt. Dogry sagat 10:00 men tanklam hüjüme geçer. Soň erwet dolar. Voysik, äklerin terjime et. Eine Stunde zum Überlegen. Wollt ihr nicht kapitulieren, dann eröffnen unsere Panzer 10 Uhr das Feuer. Yine orada attar. O yollu sizin yarallanňyz arabaň üstünde ýatyr. Olary aýryň ýogsam. Kim bilýär? Hem bolsa boluberer. Bizi bagyşlaň. Biz howlukmasak soň giç bolar. Kırk 30. 25 38. 20 50. Kırk 50. Men kini ver. Al bu da senki. Taz unduptum. 28. Men şeýle bolaram öýtdim. Indi näme bolka? Ýolur serjant. Sen düşünmedin ha? Eger nemes general Sibir'e gidenen gowdur diýän bolsa, indi düşündiňmi? Akmak eýsen ey. Indi gezek söwün soň boynuň oňuyor, düşündiňmi? 48-70. Bir hildi myklyk başlandy bolýan. Ýene ýağış ýagjakdyr o. Ýeliň soň ýagyş, harasadyň soňy uruş döwüş diýipdirler. Mehmetcan, sen näme his edýän ok? Volodya, oňa aýt, goýulna harlansyn. Bir wagtlar çağakam men türüni äne oturup durdum. Şol wagt hem otly gelýärdi. Garry teke türüniň başyny çekip barýardy. Ol otlyň öňünden geçmäge ýetişdi. Galan goýunlar bolsa oňa ýüzünden eňip otlyň aşagyna düşdiler. 500 sany mallan 10 sany gaýdyp geldi. Men o wagtlar juda keçidim. Hiç kim meni urmady. Hatta söýgenim bolmady. Ähli keçidim ýady. Edil siziň şu wagtky bolup oturşuňyz ýaly. Şonu eşek guly şey diýdi. Eger sürük garry geçiň ýerine düşýän bolsa, onu saklap biljek güýç ýokdur. Men welin şu wagt oýlanýan. Eşek guly ömrüne bir gezek ýalňyşypdyr. Akylly çopan gerek. Men bolsa şu wagt samdyk çopandym. Garry geçini häzirem saklap bilmedim. Ay yok Mehmet. Sen olary gorkudyp belleň. Görýärmi goşadylar. Bir zada aňsyrjak bolýarlar. Ýöne aragyşteler göni üstümizden geçip giderler. Bu ýerde sen günaň bolmaz. Şoň üçin hem naharlan.
Hay hay senin yürüyüşün. Hay hay yaralli. Yaralli. Sen ne yapıyorsun adamcan? Yetim bilen ok. Men oýlanýan. Nem üçin arınjaň ölmän kagany tösýe? Sen çekmeňi bezetseňiz de gaý. Görýäňizde men oýlanyp oturýaryn. Joko Berliniň töwereginiň bir adamynyň goýbermellerliň buýrugy keypine beren elre, belki olaň içinde giýitlerim madyr. Kim bilýär? Biriniň jesetini ýalňyz goýup ýakypdyr diýerler. On tanatmajak bolandyrlar. Siz näme gülýäňiz? Ýola şifretir. Diýmegiň özüne meňde şakandyrlar, tanatmajak bolýandyrlar, ählat bolup biler. Ey Allah, doğrudan bir gitar ele salaýarym kak. Şonda biziň barimizde gahrman adyny bererler. Onu men Garabadan gün Bakbu uçur, and içen şo ýerde ýaşajak. Tofikcan, Baku nirde giýitler nirde, sen nirde? Hay näme? Hay sen emir diýsäni. Eger bu ýerde giýitler bolan bolsa biziň bir aýam işimiz gaýdardy. Bu esek nemisleň on näil söýýän aýdardy. Men olar gorkýady diýdim. Hasanna gorksalar söýýän ýal bolup görnýärler. Hakykatda bolsa söýýän oklar da gorkýarlar. Hawa gorkýarlar. Bir nol. Bir 10. Yer bolýa. Eger olar Amerikanyň ýanyna gitmek isteseler, iýem giderdiler. Ýöne Amerikalılar meni biziňki şeýledem ýoluşdyran. Pet ýeten samtykly. Belki olaram biz ýaly basır ýüsür etýändirler. Eger olar Amerikalılara gitmek islemeseler, ondan ýere bar ýakalar. Sen umuman näme üçin beýle kän lakylýan? Öz elindäkini bejer. Oňa hapy baryn çyrşap, işler ötýäňmi? Hani ýör gideli. Indi näme ýolaşdyran? Töweş bolarmy? Otur. Ot, men partlayıcı eşitýäňizmi? Dinleýän, görleňä. Ses çykanok. Şu jeňellikden görünmän çykmak mümkin näl. Nemisler gözewçilik güýçlendirdiler. Diýmek taýýarlyk görýändirler. Biziň ygtyýarymyzda 40 minutda. Eger söwüş başlansa, iň soňky ok gutorýança söwüş mellip buýruk berýän. Ädir bolsa durmaly ýeri itgetýäs. Bu ýerde bir puşka galar. Bilmeýär atyjylar bölümi bolsa sağ tarafa geçmeli. Mehmet buyruk ber. Sen şu ýerde meň ýerimde durarsyň. Meň ýerim bilen. Men partlayıcı eşitýäňizmi? Men dinleýän. Enjamyň işleşe edetdel, kabul edip bilenok. Sen dursan o, ýolar serjant. Belki olara burada habar vermeliler, şonu eşiterler. Ey vay Garaba, birden nemeser eşitedin emce. O ne hili? Ene şeýle. Olar sen ýadgyň maňlaýynda otyrlar. Eslenlik tolkundan eşitip bilerler. Telegrafyň şerti belgisi bilýärmi? Men kärim telefonçy diýip men taň aýtdym ahyry. Men üçin men çağırıp urdup goýberýärler. Men aragatda çykdy däl. Kimi berdi? Leytenant Hamin, biderek adam.
Sen akıllı, sen uzun iyice pırlap çırağını öçürdün, ol yanına ötken. Yolar serjant, siz özüňiz haş etdiňiz de. Serjantdır, ýöne eňinde kelläňem bar ahry. Wah, petka. Eger uruş tamamlanıp barmayan bolsady, men seni bilýäm näme derdim. Şular ýalda atda näme dilýäni bilýäňmi? Men näme diýen? O men şeýle bir ýüregime düşdi böle ursaň adam, atsaň adam şu habar berji işden ok. Radioda işden ok. Sedin kes. Açık habar ver. Ýadyk et. Şäherden 2 kilometr daşlykda Elbe daryýasyna tarap böwüdip geçmekçi bolýan duşman goşunynyň köp sanysyny Niýeden gat başlamary? O ýerdäkileri görüş bolun. Garşydaşlar sagat 9-dan 10-a çenni alalaşygy kabul etdiler. Eger olar gep gurrunsyz boýun meseler buyurýan. Kireýär. Men. Leytenant ýanma çağır. Bolýa. Sagat 10:00 Şadrowskiň tanklary o da çıp başlasın. General Mehmet Enowski. Habar veren kapitan Recep. Ot, men partlayıcı teylik bilen radio habary kabul edin. Radio habary kabul edin. Şäherden 2 kilometr daşlykda Söwürs çägini böwütip geçen nemisler 9:00-dan 10-a çenni alalaşy kabul etdiler. Eger olar gepsiz gurrunsyz boýnamekden ýüz dönürseler, men buyruk berýän. Sagat 10:00-da Şadrowskiň tanklary hüjüme geçsinler. General Mehmet Enowski. Habar veren kapitan Recepov. Partlayıcı men ot. On näme generali? Adamlaryň başyna aýlamaňda häriň özünde habar berin. Ýagdaý näkeli? Dinleýän. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Mehmetcan, näme de bolsa, teň eşek gulyň keypini men düşmek ýermendir. Jadanjan, sen oýnaçyna düşüneň okmy? Birazcık düşünýän, elbetde. Towuk gorksa 3 gün käkeleýär. Senem düýüş görseň, şoň ýaly. Sen näme öýküledingmi? Ay, mene sana çynymaý diýen sen bolsa. Ay, Yeri, men sana häzir aýdynjyk aýdyp bereýin. Yigit bolum ahal teke at bilen ey at bilen uzun. Ona terjime et ber. Yigit bolum ahal teke at bilen ol ahal teke atyna atlanmak üçin atyn kelledi ýaly ýürek gerek diýip aýdyp Hayır, aýtdy. sana eyvallah. Ana şey oňa münseň, sen üçin dağlaryň, derýalaryň, fiýlerim gorkunçda. Yeri. Eger sen garşynda 50 ýa-da 100 adam bolsun, sen adaryňa da däller. Adarına da değil, görürse. Onun üçün 60 nedir 70 ey bile bilmedim. Dur ver. Onun üçün 60 ey bile bilmedim. Gün tağına doğru 10 oldu. Söwüşe taýýarlanyň. Seid kampfbereit! Helft euch! Kommando, übernehmen Sie! Weg! Yaman gözden saklasın. Bilavet edin doğru. Gözül bir demeye vursun.
Yollaş kapitan, Nemisler kıymırlap başladılar. Yollaş kapitan, olar dişin için yaraglanıptırlar. Hemmetini tartlayıcı ba. Olan içine teyat çıkan yaraganma. Aufstehen! Aufstehen! Wirklich, Kommando! Alle aufstehen! Schneller! Hände hoch, jeder! Mehmetcan, sen bir zat hiç düşünýärmi? Tügü şu başlanmalyk diýanam ýok. Ýöne şu wagta gorkunç. Yılan şeydip, şoň ýaly gön hine gerýär. Ýogam bir ýerini agartmak mümkin. Şeýle bolan soň, sen bu ýerde durmalyl, bar git. Git. Dejuslar. Vaysyk. Ayt koy saklansınlar. Halt! Halten Sie! Halt! Halten Sie! Halten Sie! Halten Sie! Ich werde schießen! Chakre! Odaçın.
Oklary getirin. Piyada koşuna tarap bölükleyin od açın. Dinleyen, İnzibayev, benim yotlarım bilen men yanıma gel. Çettekiler derya tarap ötüp geçin. Beylekiler olar goğra alın. Bizim benim yodumun terini esten adamına derya tarap çekilin. Şonu nemisinden kaçıp atalar alakan hiniyal odalar düşünün mü? Düşündük. İnzibayev men edin bilen. Sen orada puşkanı götürdü yür. Mehmet iyi mi düş? O da çanlar. Häzir seni bir lağlaştırayın. O da çın. Men isteýärmi? Partlayıcı maňa jogap beriň isteýärmi? Alo. Meni eşitdiň. Yollaş kapitan. Yekecemund. Yollaş kapitan. Stansa işledi. Ol bir eşitdiň. Partlayıcı, siz meni eşitdiňmi? Men ot, maňa jogap beriň. Men diqqat bilen dinleýin. Men birinji, en şäheriniň üstünden geçip size tarap Şadrowskiň tanklary bar ya. Sizin ýanyňyza ýene-de 20-30 minutdan baryp ýeterler. Size tanklar varyansa nemisler saklamaňyzy buyruk berýär. Siz buyrugy eşitdiňizmi? Jogap beriň, men ot, dinleýän. Havarlar polka yetirmäge Starşina Korolyova gider.
Volodya, men galjak. Biziň ýyda çekilmäge ýerimiň ýokdugyny özüň görüp dursaňa, beýle ýagdaýda diňe hüjüm edämek galýa. Düşündiňmi? Yok Volodya. Kasem etýäs. Kasem etýäs. Volodya, men köwlenok. Men galjak. Menim kasem edýän. Buýrugy ýerine ýetir. Volodya, oglanlar, onu hem tüýün men. Siz şo zat gowdur edýäňizmi? Şol karam bolmazmy? Ol aýylgan sadagry. Şeýle bolmaly. Näme, menmi? Tane biziň ýyzymyzda polk bar. Starşina Korolyova, buýrugy ýerine ýetiriň. Kömekleşiň. Ýüp gatyga sanok gerek? Yok. Tegelekden geçirip koýberin. Ona unsunu vermeli. Hani kıyıklık edelim oğlanlar. Ölüm yoktur oğlanlar. Ölüm var, onun gelirine. Himmemiz karışyaz, karran çağımız. Yönümün bilemok, yazımı kışta. Ölüm yenilke, uruşta.
oturaydı diýen. Ofisiýerleri elleňe dile urşuň diýip buýrup berýär. Bu bir näme gyzykly bolar. Diýmek o adaçmalar okýamaz. Ýerkiniz baýaf näýli? Maňa tapagy ýok, 50 bolsun, 100 bolsun. Sizin ýasyňyzy tutmagym üçin bir ömrüm ýetermi onu bilemok. Malaryň maşyna leýli saçýaly doňup bolanok. Adyňyz bir bu uly ile ýaýyp bolanok. Aýan soňam näme misat? Barbyr derkar däl sizi üçin şöhrat. Hemmeň diýde çökün. Hemmeň diýirler öller bilen şöhrat üçin ýokdur ölen. You. Maybe do.